zülfün senin. Şahir Yazjuma Agaliyev 2002-nji ýylyň 21-nji sentýabry. Aman başy aýdym aýtsa, gowşudygyň 60 ýaş toýuna bagyşlanýar. Eredi bir ýürekleri aman başy aýdym aýtsa, sülmüreder derekleri aman başy aýdym aýtsa, kökräp ýazlar geler, garkyldaşyp galar geler, läli kakyp gyýlar geler, aman başy aýdym aýtsa. Meýmereder süýçükenler, diňläp süňün geňler, ak ýaşmagan aýyr daňlar, aman başy aýdym aýtsa. Kul içinde gowhar ýatmaz, wagtyň oňa dili ýetmez, gowşu daga ýydy gitmez, aman başy aýdym aýtsa. Owazyny saza-sazalar, ata-babaň ýolun ýyzlar, bu tehrada goýur ýyzlar, aman başy aýdym aýtsa. Galba dolar ýaz jemaly, yüzün gelper yaz şemali, mecnun edýär yaz jumany, aman başy aýdym aýtsa.